bir neme var hem mänim bilýän Ömrüzak diýip bir ýigit bar-da Türkiýede okaýar. Soň şol Türkiýede okaýan studentler bir ara birleşdirmek isledi. Bar nemesi şol plan. Ya birleşdirmek islemeýän bir dayanç bolmakda. Dayanmak, arkalaşmak diýilen ýaly bir neme pikir döräpdir. Indi bu şonuň öňüne alýar. Yani şol olan ol olanyň hiç ýyl bir syýasy ýene näme hakynda bir pikiräm ýok, bir düşünjesem ýok. Aa, Gorky bar, gorky. o ýos neme bar? O taýdan studentler birleşdi, o taýda bir zat döreýär, pikir döreýär. O soň ýoş-ýoş syýasylaşyp başlaýar. Birinji ýyl, ikinji ýyl bolmasa da üçüncü ýyl hökmen suratda syýasylaşyp başlaýmaly bu zat. Şonuň üçin ýa-ni KGB-nyň protokolu buňa ruhsat bermeýär. Soň näme boldy? İşin içine Muhammed Düyeci girdi. Soň Velsapar girip bir soň ýa-ni häzir İstanbuldaky konsulstugda Murat diýip biri bar. Ýa-ni Ay Murat bilen Öktem'iň ýanynda diýip aýdýarlar. Murat nemäň içinde o Zalotoy Budka Uro diýýärmiş. Ýa pul işleýärmişler-de. Indi şol üçüsi ýa-ni Murat, Muhammed Düyeci we Ak Velsapar üçüsi birleşip ýa-ni nemäniň kellesini aýlaýarlar. Ömrüzagyň. Sen gaty gowy iş edipsiň. Sen bu ýyl kanykulda git Türkmenistana sana mecliste syýlag takjaklar, syýlaglandyrjaklar seni. Bu eden işin mundan hiç ýyl türkmen etmändir diýe hakykatdan edilen ok. Soň gitdi ýok. Şondan bäri o neme alynan ok, habar alynan ok. Ýene şonuň ýaly bu bir misaly. Yüzlerce neme var? Adamlar ýok dilde ýurdun taşynda. Yüzlerçesi. Bizem şol nemeden geçtik 2 ýyl mundan ýani bizim agramymyzy ölçäp bilmediler. Ýa bilen okdular agramymyzy. Ölçejek boldular, onam ölçäp bilmediler. Şonuň üçin köp sady neme boldy. Biz bu zatları öňünden bilýärdik, taýýarlyklydyk. Bularyň edýän işini hatda olaryň işiniň içinde de iş, ýa-ni oýunyň içinde oynan ýerlerimizden boldy da o zatlar hemmesine ekrana berip neme durmak sägat çylşyrymdy bir waka bularyň hemmesi. Ýöne ildeşlerimiz bu zatlaryň bardygyny bilmeli.